Biz o namazyň içinde rukuda, seždede, namazdan ýokaryk galanda aýaklaryny biri-birine degirjek bolup, biri-birine wesl etjek bolup, ýok, ozal degip çyk durmaly, öz namazyň bilen bolýaň o, aýagyň bir belli, gadym Buhara ulamalar dört-bäş barmak aýagyň arasy fasyla bolsa bolar diýenmişdikler. Dört-bäş barmak iki aýagyň arasy fasyla bolsa bolar diýenmiş. Zenany-da aýagyny degirip durubersin diýenmişdikler. Indi bir de bir sep barada bir mesele boldy. Geleýliň mübärek Allahy Zülcelalyň mukaddes kelamyna. Inne ilahakum lewahid. Siziň ibadat etmeli Hudaýyňyz tek Allahy Zülcelaldyr. Ýer gögüň eýesi we ýer gögüň arasynyň eýesi we Rabbul Meşarik, gündogarlaň eýesi. Görýäňizmi indi gündizli gysgalyp, ozal gün beýräkden dogýan bolsa, gaýrarakdan dogýan bolsa, indi ilerräk, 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 ilerräk gelip, gelip bu dagyň düýplerinden dogjak. Gyşyň tomsuň gündogarlar we günbatarlar parh edýär. Allahy Züljelal aýdýar, Meniň goýan nezm-u-nizamym bilen bolýandyr diýip. Altylanjy mübärek we ýedilenji, sekizlenji, dokuzlanjy, onulanjy aýatyň manasy, Ýaradan Eýämiz aýdýar, Eý, ynsanlar! Deslapky üstüňizdäki gögi ýyldyzlaň owadanlygy bilen owadanlandyryn diýip. Käte gijelerde şäheriň daşarynda kaňyz gözläň asmany. Gije Gün ýaşandan soň ýatsyň töwereginde şäheriň daşynda bolsaňyz, düşdäň gözläň asmany Allahy Züljelalyň gudratyny. Köpüsi ýerden ulakan bolan ýyldyzlar bar asmanda. Iki ýyldyzyň sitareşynaslar aýdýar, indiki elm zamany. Iki ýyldyzyň arasynyň fasylesi, meselem, şo ýyldyzdan şo ýyldyza gitjek bolsaň, durmany, ahyryn sistem pişrefte bir desga bilen gitjek bolsaň, ikisiniň fasylesi 50 million ýyl boljak diýip aýdýarlar. Indi sitareşynaslar aýdýan kepşde dagyk döw nazarymyz şo-da, dogrusy şo diýip aýdýarlar. Kiçijik ýeriň ýüzündäki adamjyk bize Allahy Züljelal hormat goýup aýdýar, Deslapky asmanda ýyldyzlar bilen owadanlandyryn diýip aýdýar. Gijelerde daşarda kaňyz gözläp, Allahy Züljelalyň gudratyna aňalyp Subhanallah diýmek gerekdir. Allahu Ekber diýmek gerekdir. Inşallah işte dersini aýtyp berer. Ol ýyldyzlar bilen Teleke şeýtan saklanýandyr, ýagny, La ýessemma'une ilel mele'il a'la we ýukzafune min kulli janib, ýagny, şeýtanlar hiç wagtda asmandaky perişdeleň gürrüňini eşidip bilmezler. Olary her ýerden bellenýändir. Şolary kowup we şolara üstünde duran bir azap bardyr şeýtanlara. Illa men hatifel hatfete fe etba'ahu şihabun saqib. Perişdeleň kesini eşidip, porhanlara gaşy etek gaýtjak bolsalar, perişdeler olary bellärler bir ot bilen, ol şeýtany ýakyp heläk eder diýip. Indi Hudaý Taala Kafirlere aýdýar, indi ynsan ders almaly. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama Hudaý Taala aýdýar, Festeftihim ehum eşeddu halkan em men halakna, inna halaknahum min tinin lazib. Kafirlerden sora diýipdir, ýa ynsanlardan. Kiçijik adam ýaradylmasy kynmy ýa bi ýer göň asman aý gün ýyldyzlar. Bir topar sitareşynaslar aýdýar, asmandaky ýyldyz ýanak zatlar ýeriň ýüzündäki çägeden kän diýip aýtýar. Asmandaky ýyldyz ýanak zatlar ýeriň ýüzüniň çägesinden kän diýip aýtýarlar. Hudaý aýdýar, Ynsan kynmy, şola kynmy, öz akylyňyza görä aýtsaňyz diýip. Ynsany-a bir ýapyşyk palçykdan ýaratdyň diýýär Hudaý Tagala. Sen aňňalýaň diýýär, bel ajibte we ýesharun. Hudaý Tagala Nebiýi Ekreme aýdýar, Pygamber jana. Sen aňňalýaň diýýär, eý bular näme diýip kafir bolýarlar diýip. Bular-da gaýtam seni masgara etýärler diýip. Bulara sen wagyz berýäň, bular wagyzlananak. On dördülenji aýat. Bular gudrat görüp durlar, masgara edip gülüşýärler. On bäşilenji aýat. Bular gaýtam saňa jaduger diýýärler. On altylanjy aýat. Biz ölýäs, çüýrýäs, süňk bolýas, ýene kyýamat turmalymy diýip aýdýarlar. Aýa ata-babalarymyz-da turjakmy diýýärler. Hudaý aýdýar, Hudaý Tagala, Kul naam we entum dahirun. Ata-babalaryňyz-da kapyr bolsa, zelil bolup, hor bolup turarsyňyz diýip aýdaga diýýär. Fe innema hiýe zejretun wahide fe izâ hum ýanzurun. Kyýamat diýdigi birje perişde birje hüşt etdi hemme adamlar turýar. Bir padyganyň içinde bir tüýtük bilen bir hüşt bilen hemme serbarly bir ýaňa üýşmeýärmi? Bir mysal-la. Emma Allah Azzüljelal aýdýar, Awwelin-u-ahyrin bir perişde hüşt etdi hemmesi bir ýaňa üýşjek. Edafa zat gerekkä, kowmak gerekkä, git diýmek gerekkä diýýär. Bir ses bilen hemmesi çykdy-da bir ýaňada. Awwelin-u-ahyrin. We galu ýa weýlena hâzâ ýewmuddin, Waý bize kyýamatmy şu diýjek kafirler, Hâzâ ýewmul fasl ellezî kuntum bihi tukezzibun, Kyýamat boljakmaýt diýen ine açylmaly gün şu gün diýjek. Ýene-de bir on dagyga gowy wagtymyz bar, gowy diňläň. Imanly musulman doganlar, jowan dostlar, gül ýaly gülala ýaş oglanlar, hajy dädeler. Ynsanda Allahtagalaň goýan gudratynyň biri Tefekkur, pikir etmek. Hudaý Taala ýaňky gudrat aýatda bize diýdi, asmany bir gözläp görüň diýdi. Asmandaky ýyldyzlar we aý-gün. We öz ýaradylyşyňyzy gözläň diýdi. Ejemiziň, enemiziň göwresinde, kiseýi awyň içinde, Rähimiň içinde, eneň garnynyň içinde dokuz aýlap, ýedi aýlap bolduk. Ondan soň dünýä geldik we aňrymyzda hezreti Adam, o-da gumdan ýaradyldy. Aňryň gözläp gör diýýär Hudaý Taala, bir pikir et diýýär. Ýeri aňsat kyn diýýär, Adam aňsat kyn diýdi. Ynsanyň saadeti-de, ynsanyň dünýä ahyr gönenmesi-de pikirini işledip, hakyl edip Hudaýyň huzuryna girmekdir. Kafirler tamam pikirini işletdiler, dünýeden çürin nahat ewe süýşdüler. Nagadar ewe süýşdi kafirler häzir-häzirde süýşüp barýar. Musulmanlar 700 ýyl mundan ozal Endulusda, Ispaniýada Endulusda birje şäheriň içinde 50 bimarystanlary barmyş. Kurtuba diýen şäherde. Tamam zatlary ihtira edip, musulmanlara hyzmat etýänmişdikler. Ynsan pikirini öwez oklasa, dünýäsinde öwde we imanyndan çyryndy pikirini öwe oklasa, ahyretde-de öwdedir. Gaýta aýdaýyn, kapyrlar pikirini öwe oklap dünýede, dünýä yhlas edip nägat öwe süýşdüler? Biz musulmanlarda pikirimizi işletmeli, ýöne bikar ýatmaly däl. Dünýäňden çürim we dünýäňe haýyrlanyp ahyratyňdan çürim. Şol biz imanymyz bar, elbetde şeksiz imanymyz bar mahşer meýdan öňümizde. We şu pikiriňde biri nefsiňe aldanmasyzlykdan çürim. Ýagny Menlige barmaz ýaly. Nämäge? Menlige, tekepbürlige. Miziň üstünde otyryn diýip aldanmar ýaly. Halaşmahal kepläp duran miziň üstünde oturan bolsun, ýa edaralarda ymza edipmek miziň üstünde riýasatda oturan bolsun, ýa her ýerde oturan bolsun. Pikirini etmeli, şu miziň üstünde oturan ýa ýerde oturan ýa tagtyň üstündäki oturan ýa her kim bolsun, ynsan-da. Bä, biziň aňrymyz gomow diýmeli. Biz ýaňy enemiziň garnynda ejizdik, zada ýaragymyz ýokdy. Şu mahal janym sag we içdi ýene. Eger ömrüm galsa, ömrüm bar bolsa, garryjak. Garry, ejiz boljak. Ýogsa-da öljek. Aňryň bärini pikir etmek. Diňläň. Zanke hesti saht mesti aweret. Agyl ez ser, şerm ez dil miberet. Hazreti Mewlana aýdýar. Tala bilen ýazyp goýmaly. Zanke hesti saht mesti aweret. Jany sag, keýpi kök, puly bar, gelşigi bar, tekepbürlik edip mäkäm adamy aldaýar diýipdir. Zanke hesti saht mesti aweret. 20 ýyl mundan ozal bir gelinler bardy, erkekler bardy, hiç kimiň salamyny almardylar. Emma indi hiç kim olaň salamyny alanok. Zanki hasti saht masti abar. Jany sag, keýpi kök, ynzasy ýörüp dur, kefi ýörüp dur. Adyny ýitirýärmi diýipdir. Näme etýär? Akyl es-ser, şerm ez-dil miberer. Kelleden hakyly aýyrýar, ýüzüňden-de haýany aýyrýar diýipdir. Janyň sag, keýpiň kök, puluň bar bolsa, aý bu gürrüňe el çek diýdiräýýär. Habardar bol, şonda pikir et diýipdir. Pikir etmäne wagtyň ýokmy? Eý, gönenip oturanlar, hiý bolmasa şeýle gönenip diňle-de Allaň kelamyny, şol adamlara aýtýanlar. Siz ýanak bolup, hiý bolmasa gönenip Allaň kelamyny diňläp, hiý bolmasa şeýle hepdede bir gezek, aýda bir gezek bir pikirine girmeli bolar ahyry. We adamyň ýaradylyşy aňyrsy bellije, bärsi bellije, tekepbürlenmeli-ha diýip, bir wagt allanamaly-ha, puluň-da bolsa, owadanlygyň-da bolsa, ymzaň-da bolsa, miziň-de bolsa, belkem bulardan Hudaý razy bolsun diýip haýyrlanyp gezmeli, ahyretym ýakamaýyn diýmeli. Ýaňy soň Kalandirabadyň bärsinde Zehnime istirahat bolsun diýip Jürjan şäheriniň üstündedir. Müň ýyl mundan ozal Tähran ýaly uly-kon bir şäher bolup, dünýede ýakasy belli bolup, jugrafiý we taryhdanlaň arasynda ýakasy belli şäheriň üstündedir. Emma nam-nyşan galsyn, süňkleri guma tebdil bolup giden ynsanlar şolar. Allahy Züljelal bize şony aýdýar. Aňryň bäriň belli diýýär. Şolaň içinde daýaw pählewanlar, batyr adamlar barmyş, zorly-zorly adamlar barmyş. Elinden, dilinden höküm gelýän kazylar we alymlar barmyş. Zenanalar barmyş. Şäherler barmyş. Bazarlar, kerwensaraýlar barmyş. İçinde gelinler, gyzlar barmyş. Owadanlygy bilen Gelşigi bilen erkekden zenanadan baýmyşdyr. Öýleri ki galmandyr, o eti-gany ki galmandyr, süňkleri-de galmandyr, guma tebdil bolup gidipdir. Bizden daýaw ynsanlar, alymlary-da biziň alymlarymyzdan daýaw, jowallary-da biziň tamam tebigatyň içinde-de o zaman, muny hemmämiz bilýäs.